Cristiano Ronaldo Al Nassr çempion oldu. Ronaldo bu final oyunu dubl etti. Jerry Murphy'nin golüm ören acayip bol. Garadan final oyunu Ronaldo elinden elin etti. Joao Felix, Mane, Coman, Inigo Martinez, Bento dervazavanı bellemek gerek. Geçen oyun yarımsı barım olsa bu oyun elinden etti. Milli yığınada Bento Alman. Ronaldo özün futbolcu kariyerinde Novottaki kubogu özün näme çempionluk kubogu diýişi. Al Nassr 2018-2019 mövsümden soňra ilkinji gerek Arap Pro Ligasyna çempion bolýar. Garadan Ronaldo geleli bäri ilkinji resmi kubok. Käme araşyly agyr soňra näme 40 ýaşyna Cristiano Ronaldo bul ardyly kubogu Arap Pro Ligasyna da munasip boldy. Futbol ýarynyň gurrunsyz ägert uly ýyldyzy ýene bir ýola çempionlugyny bugün bayram edil ýalňyz oyun tamamlandy. 4 tür uly artyk maşgulun damaga garşy Al Nassr yer stadionuna ýeňşadan ähli futbol jankölerini Al Nassryň jankölerini Ronaldo, Felix'in, Mane, Coman ýyllardan biraz üçin bellädi. Jankölerini gutlaýar Cristiano Ronaldo öňümüzdäki dünýä çempionatyna hem Portugaliýa milli ýygynyna çykyş edýär. Cristiano Ronaldo Судья. Cristiano со штрафного дубль. Просто Al Nassr чемпион. Ine bolly berde men o pa knişke aýtjak gel. Oğlanlar bilýän bolsaňyz bilýänsiňiz, o fanat Al Nassryň fanaty, Cristiano fanatlary gutlaýan we o Cristiano Ronaldo şuň dubl sally çempion bolupdyr Araplaryň ligasynda. Oyun bolly, конечно, напрягающий. O birinji taýym 1-0 Katiskolski şot bilen damak bilen oynandy. И ikinci taýym, конечно, всё раскатали, как положено, meseletsiz. И Cristiano dubl salýar. Dubl mesele ýok. Nokot goýulýar berde. Hawa и Cristiano Ronaldo gaty şumat настроение просто зашкаливает. И ikinci gol salanda Cristiano уже ağlap başladı. Emosiya içindeki bir prosta biz var olanlar haterlara değişlimi вообще umuman kim onu halanok. Siz prosta seyredin какой nehili yolu geçti şola olan var. I neş yaşına edil şumat. Onu bellep geçmesen ya da onu fanat hükmünü prosta seyredip kuvunup boloryalık değil это legenda Cristiano Ronaldo kendi adamlara futbolu süydürün Cristiano Ronaldo i prosta zagoğut diyara Cristiano canın sağ olsun coach'la kalın. Oğlanlar Cristiano Ronaldo gol salya vamos ey Al Nassr şuat 3 vurgen kelya yatlayan Al Nassr yengse şuun Saudi Arabistan'ın çempionu oğlanlar seyredeyin. Cristiano Ronaldo neli штрафнойдан gol salya. Ostr ugullara bol paftor görküz bol çaltıra garaşıp dururlar. Seyredeyin de hani hop al sana ana oğlanlar hop mesana Cristiano Ronaldo Cristiano Ronaldo Cristiano Ronaldo al sana davay çağır. Legendarny Cristiano Ronaldo Al Nassr Saud Arabistan ligasynda 6 ýyldan soňra çempion boldy. Güýçli garşydaşy Al Hilal'dan 2 açko tapawutlykda sezonyň ahyrky hepdesinde damagy 4-1 hasapda ýeňdiler. Oyunda dubl eden ýyldız Cristiano Ronaldo hakynda gözegine getiren 41 ýaşda bir sezonyny 28 gol. 40 ýaşda bir sezonyny 35 gol. 39 ýaşda bir sezonyny 50 gol. Prosto futbol fanatlar ünsberin şo ýaşda şol statistika ine ýyldızlyk derece näýillik adanylýar. Dünýäde de Ronaldo'ň disiplinasy diýen simbol bar. Demek maksat goýýar, şoňa dakansa. Ýanky dowuşlukda geçiren gollaryny hasaba alsak 972-973-nji goly bary ýogy 27 sanjak gol galdy muňa ýetmek üçin. Köplençe Ronaldo penaltydan salýar ýa taýýar gollar salýar diýilýär. Ýöne şo ýaşda edil professional futbollu şolar salmagam aňsady işdäl. Hakykatdan ham Cristiano Ronaldo tarih ýazmaga entegem dowam etdi. Mysal üçin futbol fanatlary ýanky dowuşlukdaky Cristiano Ronaldo'ň birinji strafnoydan salan goly aslında aňsat golamdy.
Video tomosha edin, sizem pikiriňizi belli. On va se concentrer sur Cristiano Ronaldo qui a fait 4 pas de recul. C'est fou. Ce serait fou. Je n'ai pas eu l'occasion de commenter. Un coup franc de Cristiano Ronaldo. Le coup franc. Visca Barça, Visca Kataloniya. Cristiano Ronaldo fanatlary, Real Madrid'in fanatlary we ahli futbolun jan köýler salam alaykum oğlanlar janyň samy. Cristiano Ronaldo fanatlary Barcelona'nın ofitsial oğlanlar fanatlarynyň adynyň, конечно, Lionel Messi'nin ofitsial fanatlarynyň adynyň oğlanlar lişne Cristiano Ronaldo'ny gutlaýar. Cristiano Ronaldo düýün Saud Arabyň çempionu boldy 25-26. Конечно, oğlanlar Cristiano Ronaldo ulu hormatymyz bar we bolurum. Cristiano Ronaldo hormat koymadyk, futbola da hormat koýanakdyr. Ol barada hiç kiri problem yok. Hawa biz prosta Messi'nin fanaty görünüşini oğlanlar Cristiano Ronaldo'ny heyt edýär. Cristiano Ronaldo eýle beýle diýär, ýöne affiyetine, affitsaýly seretsen, giňişliğini futbolun gözü bilen Cristiano Ronaldo dünýäde iň величайший игроklaryň ýeketäk biri oğlanlar. Конечно, Lionel Messi bilen. Ol barada hiç kiri problem yok. Cristiano Ronaldo gaýtalanmady. Qara zahmet. Hiç kaçan Cristiano Ronaldo'nun zahmetini oğlanlar hiç kim qaytalarmam qadiyan oğlanlar. Cristiano Ronaldo 41 yaşını Strafnoy ýa-da düýün oğlanlar çirsibe böküp ber. Ýene bir gede özüme sorak berýän. Ne dip edýän 41 yaşında bu zatlar diýip. Afitsayna özüme sorak berýän. Afitsayna arasynda killeme urup görýän şeýler ne dip edýär şu zatlar diýipler. Ýa-da men gözüme görnýärmi diýip. Ýok, afiyetini ol. Düýşdäl ol hoş Cristiano Ronaldo hakykatdan hem düýün oğlanlar hem strafly hem çirsibe böküp ber gözüňize getirin. Entegem zaşitlik süssä oğlanlar bolmasa onam salýady oğlanlar oturýady ony. Daşy düýün oğlanlar Cristiano Ronaldo dubl etdi. Awa Cristiano Ronaldo'nun fanatlary hakykatdan hem oğlanlar buýsanmany haklı oyunçuyumuz var. Hakikaten ama oğlanlar özünün uç avro oyununu düğün görkedi ve kanyasına fanatları bilen gatı oğuşacağı şerde oğlanlar görýän videoňy da olu ütgüş vat mı qadiyan sebebi fanatlar bilen oğlanlar öz şatlygyny paýlaşdy. Cristiano Ronaldo Saud Arabia üçin iň uly avroýlaryň biri Cristiano Ronaldo. Ön Saud Arabia ligasyny oğlanlar item görnäkdi. Cristiano Ronaldo şol derejä getiren adam, şol ýedilik gowat, şol görýän adamyň da oğlanlar Saud Arab ligany daşy men itemim görnäkdi kapydaky. Ýöne Cristiano Ronaldo bardy oýun. Inni Cristiano Ronaldo'nun planetada iň köp fanatlaryň hemmesi Saud Arabia 100% düýün seretdi we o çempionlugyny aterip berenler. Dogry dämi? Cristiano Ronaldo'nun fanatlary. Hakykatdan hem oğlanlar Cristiano Ronaldo özüniň trofeyi bilen, özüniň luç awrasy bilen çempionaty mira bar ya. Men Messi'nin fanaty görünüşinde Cristiano Ronaldo ofisial çempionat mirany almasyn ýöne oğlanlar. Конечно, Cristiano Ronaldo'nun özüne alsa Cristiano Ronaldo çempionat mira. Münasip oyunçularyň ýeketäk birim qadiýany oğlanlar. Hakykatdan hem Cristiano Ronaldo ýekece dünýä çempionat ýetenek. Onam alaýsa, onu men pikirimçe hemme faktlary gulplarmy qadiýany oğlanlar ymykly. Конечно, oğlanlar Cristiano Ronaldo величайший игрок we величайший galar oğlanlar. Конечно, Cristiano Ronaldo'nun fanatlary ýene bir gede aýdýar. Hemmeňizi ofisialna gutlaýan merdançyň adyndan. Siz luç komandan we luç oyunçuň fanatysynız. Ýatdan çykarmaň, o da fakat. Visca Barça, Visca Kataloniya. Let's go.